Hayrınıza bereket ildeşler. Men adım Doğran. Men yakın wagt içelim men özüm bir belik kanalım bardy Doğran Flint dip atyn çykyr. Şonda rolik wagty. Onda da brendlik rolikler çykartdym şu halka ýyldızıp zat edip öz ildeşlerimizi yüzlenip öz pikirlerimi aýdyp ümit etdim. Indi hazır geçen ýyl ne şu wagtlar ne bir ýyldan goly wagtlar men eşitdim şu Türkmenistanyň oppozisiýon toparlary barmış diýipdi, ýurtdan daşary özüge pikirlenýän nemeler barmış diýipdi. Menim gyzyklanıp ondan eşitmedim men şu toparlar bardyr diýipdi. Gyzyk neme gyzyklanyp men birden случайно dogry geldi eşitdim. Görüp otursam birentek toparlar bar eken bir-birinden düşmançylyk edýän, zat edýän gara. Ana soň şol indi bir ýyldan şu wagta çeldi men de şondan soň gyzyklanyp başladym. Bular kahwe toparlaryň ýa ýolbaşçylaryň ýa-ni habarlaşyp gördüm, ýazyşyp gördüm ýa-ni YouTube zada Telegram'a çykyp video arkaly nime edip gördüm. Gepleşip gördüm pikirini, öz pikirimi aýtdym, olar pikirini dinläp gördüm. Garas her haýsy. Endi men itok çykarayın diýende näli boldy şu bir ýylyň dowamında näli netije geldim men şular barada. Şu aýtyp berjek bolýan da hazır şu rolikde men şu adamlar barada da meselem. Anaka meniň özüme siýasy nime boýunça käbirler oýlarsyňyz, muhama ýene bir nimeler mo gepledip otur ya pul töläp gepledip oturandyr diýipdi. Ýok, hiç nime ýok. Hiç muhama bilen bağlı yerim yok muhama menim tanımıyorum men nämesin ol wagtam yok maňa nimesi. Onu tanarýar men olaryň ýa-ni olar gyzyklandyrýan nime zat yok mende olar. Dogrusu. Prosta men ýöneki Türkmenistan raýaty öz pikirim zat etdim. Siýasy garaýşym boýunça men kommunizm, marksizm tarapdary hakimiyetiň tarapdary däl men kommunist bolsam haçan ýurtda kommunistler gelýänçe men kanagatlandyrmady. Dogrusu ýöne men hazır kommunist ýok. Men hazırki hakimiyete garşy zat diýip oturjaklar. Bizim ýurdumuz ol, ýurdumuz kim bolsa da golda almaly, başdan bolup oturmaly. Dogrusu şoň üçin men rasionalny seredýän bu tarapa da, protestinde da rasionalny seredýän. Ene men hazır şu roliň nimesi sebäbi şu men näme netije geldim şu Türkmen oppozisiýa bardy da. Men Türkmen oppozisiýa diýem aýdarýarlar pasuti bulary. Prosta özüge pikirli adamlar. İçinde provokatorlar bar, zatlar bar. Ýöne köp nemesi Türkmenistany ýigrendirýän adamlar şular. Köp nemesi. Köp ýa-ni Türkmenistan hazır bütün dünýäde şu bular köp işler etdi Türkmenleri ýigrendirmek üçin. Türkmen barada gowy pikirler ýok nime. Şularyň nemesi boýunça da. Nime hazır kahve nemesi nime razbor edin ýakynda akly saparaga diýip bir nime ildeşimiz bar. Bular şu özüň oppozisiýa hasaplyýar garas şol ýa-ni segmentden dogrusu da. Bul kanal alyp barýar her wagt. Munyň ýakynda ýene bir nime emele geldi munda partner Diana Dadaşova diýip Ozul Diana Dadaşowaň hojaýyny geldi Karizden, ondan gaçyp gitdi. Indi akla separ bunyň hojaýyny. Şu her wagt muny çagyrýar. Ýa-ni nimesinde efirinde interwiu edi. Interwiuň muny çağıryň sebäbi Diana Dadaşowaň ulanyň şu geldi Kariz bardy tökmed aýtmak üçin, ýaman zatlar aýtmak üçin şonu ulanyňda esasan akla separ gyzykladyrýar zat. Hazır yakındaky neme interview çıkardılar, şu razbor eden azırak. Son dal şu nemedir. Hazır. Разрешение объявить независимость, и вдруг вот в Туркменистане образовалось такое государство, где теперь уже туркмены делятся даже, скажем, не на два сорта, как при Союзе, а на несколько сортов. Скажем так, сейчас первый сорт – это бахаденцы.
Даже имейте в виду, не гуктепинцы, не ахалцы. Нет. Надо знать, что первосортные туркмены – это род Бердымухамедова. Это по-туркменски, как истории их называли, но здесь нет никакого оскорбления. Почему-то вот их род, оказывается, носил название вот Чюрклер, да? Ну, было, наверное, какая-то причина была, что-то, как мы не знаем пока. Почему, но вот так. Вот Чюрклер сейчас самая, так сказать, высшая категория туркмен. То есть они первосортные. Потом второсортные – это гюктепинцы. Все-таки они в отношении бахарденцам, они стоят на ступеньку ниже. Вот это надо знать. Некоторые думают, что вот сейчас правят Гюктепе. Нет, нет, дорогие земляки, дорогие наши слушатели, это не совпадает с действительностью. На самом деле гюктепинцы – это второсортные. В том числе и ахалцы, все второсортные. Потом идет вот по мере так снижения, там, скажем, достоинства туркменистанцев, третьесортные, там, скажем, вот они могут быть марыцы, так как все-таки принадлежат там основное население Мары к текинцам, то значит марыские текинцы как бы, скажем, третьесортные туркмены. Да? Потом идет там Чаржов, даже не Чаржов, а Балкан, перепрыгиваем на запад. Балканцы, потому что настоящая мать Гурбангулы Бердымухамедова, она западная туркменка, с запада. И поэтому вот балканцы занимают, как бы, так сказать, тоже достаточно почетную ступень, а это уже четвероступень. Ana gefin kıskası bu şu rolün adı tire parazlık Türkmeni yigrenyan Türkmenler tribalizm последние убежище духовных уродов. Ne şöyle rolik at koyuplar. Ana bunun nimesi manası tipi aklı sapar ağı şu tribalizm deyip bunu Hamanus Türkmenistan'da tribalizm varmıştı. Yakabı şol tire parazlık, tireler bir Türkmen tireleri birbirine yigrenyemişti. Şöyle göküzcük boluydu. De şu özü Ors şahitdi. Kelleladın mı aklı sapar ağı. Ors dilinde aydıp şu daşı yurtaklarım eşitsin. Şolorda ya представление gelsin diye de Türkmenler birbirini yigrenye. Şolor yani yigrenç halk deyip nemette deyip oylasın diye de şu daşı yurdun adamlar Türkmenler yigrenç halk deyip oylasın. Şu birbirini yigrenyemiş. Tireler şu birbirini yigrenip sadece. Şolor yani bir porlu halkmış deyip düşünsünler diye de aras. Yona eşitişiniz yani şu Ak ve Sapar'ın eşittir gördüm. Ak ve Sapar'ın özü nime de tirandı. Palanlar birinci sort, palanlar ikinci sort zat deyip. Özünün fantaziyası. Znaş bu Ak ve Sapar'ın özü tribalist ekendi. Mesela bu yani aytacak oluyor hakimiyet şoňal deyip. Men hakimiyetten hiç kaçın Gurbanguly Berdimuhamedow'un özüm aydan yok şu zatlary yani hiç kaçın zayıflığını etmedi şu yak palan sort palança belek ministerlerim hiç kaçın zayıflığını hiç Türkmenin resmi adamları Türkmen tayfalarını palan o zatlar kaldı o hiç kaçın aydılın yeri yok. Eğer aydılın yeri var olsa da var mı? Silke koyuverim şu nemi rolling teyinde koyuverim silke. Men eşten şular aytıptır deyip de. Yok o Ak ve Saparağı özünün fantaziyası da aytıptır. Tökme de atacak oluyor. Türkmen hakimiyeti şular yazat alıp barıya deyip de. Menin özümün yani Türkmen tirelerinin biri men çoğdurlardan da. Menin çoğdur Türkmenistan'ın Balkan'da da bol gördüm, Mar'da da bol gördüm, Mar tekelerin arasında. Hiç kaçın, hey sen çoğdur, sen ikinci sortsun, davay menin öňümde pesrekti dur deyip. Olur ýaly hiç maňa da aydan yok. Men ýa-ki men özümün etrafımda da şu tekeler zatlar geldi, kulluk ettiler zatlar. Men etrafımda çoğdurlaryň arasında, hey sen tekesin dawa çoğdurlaryň arasında ikinci sort bolup ýörme. Olur zat hiç kaçın olar ýa zat yok Ak ve Saparağa. Sen bir utan
bir direk zatlar kellen lokon böyle adamsın sen. Lokon böyle yaşın bir çetine 60'ından daha geçittin diye yaşın. Doğrusu da utanam utan belli zatlar oylar taptı. Türkmen sen özünün Türkmensin de mesela öz halkını, öz milletini daşıyordun önünde перед мировым сообществом önünde yigrendirip otuyorsun da pes edip böyle bir öz milletini yigrenir yal bolur öz gaýty bir salihatly özüň salihatlyrak bolsun bir ýaşyň bir salihatly adam bu yazıcısın meselemde özüň bir Şweçiyada ýaşaýan belli bir klublarda bir hormatlanýandyrsın meselemde statusyň bardyr meselemde doğrusu. Doğru bardyr men ondan ýa no ýöne öz milletini gezekende öz şeýle we ýigrendi. Hemme rolikleriniz şoňaly akbasa para. Hemme rolik. Bir roliňizi gördüm. Ýa-ni ol bir hadise boldy ýa-ni Türkiýede bizim çaýjyl tatlarymız ýa-ni özükler bilen ýa-ni Özbekistanlyň restoranda İstanbulda araq içip öl kalptırdı. Bir näçelerimiz gyrılıp ölüpdirdi. Şoňa başlap roli çıkarmamız Туркмены продолжают умирать дип восклицательный знак birinti lokon harp bilen в роликларымыздын adyny goýundy. Bu словооборот, формулировка Туркмены продолжают умирать. Булum оскорбительный. Başgarak ad takaýmaly. Men şu rolüň teýinde men ýazdym, beýle zatlar nimetmen gowrak at goýamalykan diýip ýazdym ama şu kommentde. Ýöne siziň özüňiz ýazdyňyz, maňa jogap berdiňiz ýa moderatyňyz bir agrizasiýa diýip jogap berdiňiz. Ey men özümiz bilýäs ýene Utanın o beýle ýigrendir bermäňmi? Türkmenler bizler özümüz onsuzun bir az. Özümüzün öz milletimiz ýigrendirip otursak, şonuň üçin bizler ýigrenýärlerde daşar ýurtda da meselem. Ýene de muň aýdan zatlar ha. Один факт. Как только Бердымухамедов пришел к власти в 2007 году, один из американских послов, который работал раньше в Туркменистане, вспомнил один факт. Когда они ехали в одной машине с Курбангулы Бердымухамедовым, разговор пошел о том, как туркмены, да, какой народ, там, как они живут, там, истории и так далее, то Бердымухамедов объяснил этому, скажем так, кавычка, объяснил этому нашему гостю или там послу американскому, что настоящие туркмены живут между Бахарденом и Кавка. А все остальные туркмены, они как бы не настоящие. Вот этой, к сожалению, этой позиции придерживалась и мать. Eşitdiňizmi? Ýakyby Gurbanguly Berdimuhamedow aýdanmyş, Kaka bilen Bahardyň ortasyndaky türkmenler, hakyky türkmenler, galanlary türkmen dälmiş, garaz ikinji sort ýene bir zat garaz aýdanmyş da Gurbanguly. O akbasa paraga utanma ho fakt barmy, video doказательства barmy, даже хотя бы audio запись Gurbanguly Berdimuhamedowne şöyle dip aýdypdyr diýipdi. Давай getirin men уже bu problema уже başgaça serioznym seredeýin de meselem. Fakt gerek, fakt. Men özüm bir wagtlar ýuridik uniwersitet okutan adam, ýuridik diplom, men hiç gaçan prokuror, adwokat bolup işlemedim. Men gördüm şu sferany gören adam da garaz. Fakt gerek. Любой nime презумпция виновности bolýar da. Bir adamy günahkarlaýanmy? Fakt olmasa günahkarlyk bolmaýar. Sud bolmasa adamy günahkar fakty dokazat etmedimi, subut etmedimi? Şol adamyň boyuna şu fakty nime etmeli, vinovny hasap etmeli. Презумпция виновности. Utanın, lokon adamsınız, lokon özüňiz kitap ýazýaňyz, zat edýäňiz. Ana şu bizim oppozisiýamyz, özüniň ýa-ni şonuň üçin hiç bularyň
Buların şu ömür şöyle ötküzü de şu 20 daşı yurtta dışları hiç kim prezident edemiyor. Hiç kim seriozny interviewlar azad çağırmıyor. Men dünya nimeleri köp blogerler dinleyen siyasi nime blogerler zatlar interviewlar dinleyen köp yurtların vekillerinin nime bizim bir opozisyon yolukları hiç kim çağırmıyor, hiç kim. Naşide biloterde bular apeliovat etmiyorlar fakt bilen. Dinle dagatka, splетни, клевета, töhmet bulunu. Şu primitivinde buların ki. Гадит etse oldu. Будет нагадит и все, хватит. Еще özlerini оппозиция hasaplıyorlar. Yama ya. Yani daşıyırtak nemelerim belli bir nemeler ulanıyorlar bular şu Türkmen hakimiyetlerine gadid etmek için. Bular onların öz oyunları var. Şu samsıklar ulanıyorlar. Belki kahvelerini plom töleyorlar. O grant zat var burada. Okay. Да? Это факт. В зависимости от того, что когда-то этнических узбеков заставляли переписывать свою национальность на туркмен, мы по паспорту считаемся туркменами. И несмотря на вот этот вот факт, который допустила как раз-таки власть, неважно какая, это было самодержавие, империя или станут, тогда пусть поменяют графу национальность и вернут этническим узбекам свою именно принадлежность к своей национальности. Это вот Yalan gurum. Hiç kim bunları zorlap, çağcılı tatları zorlap şu Türkmen doğru bulan tatların köpüsünde Türkmen deyip yazılanlar var. Yani hiç kim zorlap saklap oturan yok. Arzu yazsalar boldu. Özbek deyip yazıp beriyorlar. Amerikan deyip Marsiyanin deyip yazıp beriyorlar. Arzu yazsalar boldu. Hazırki dövrde daha şu Türkmen başın. Dövrde de köp adamlarını gördüm. Yani grafa milletin grafasında öz milletin ütkötüp gören hiç nime yok. Daha bürokratik nime de dal o. Bulam demedi. Bu açık olur bizi zorla şu Türkmen deyip. Mene taraftarı şu tatları hemmesin özbek deyip yazmadı. Bulmasa bular pasportunda Türkmen deyip yazılıp dur. Daşa yurtlarda zatlarda, yaman zatlarda köp tutuluyor bular var. Şu çağcılı tatlar köp tutuluyor daşa yurtlarda. Yamazat'ta tutulan vaxtları biz Türkmen diye oturuyorlardı. Ey, mı Türkmen yine orada. Türkmeni qaralattı. Türkmen bağda olsun neme yaman fikirler geliyordu. Olsa neme yöneke vatlar. Ey bizler Üzbekmez yani bizler Türkmen deyip yazdı. Ey Berdi Muhammed bizleri zorluyor, azarlıyor, ugnetayet, zastavляет. Yaman podlu karakteri var oğlum. Tatlarım var doğrusu. Yaman podlu karakteri var. Hemmesini açacaklar yani arasında var. Ben millet salab oturamıyorum. Oylamam ben millet salab yani içinde köp şlor yerler köp. Şlor ya provokatörler yaman köp. Ne Diyana'da da şu var. O zaman kuma tutulanlar yani. Alişer Meymankuli Farhat yani Farhat deyip yani bir va tutuluk eden provokatör olur. Özünü bular yani bular kahraman deyip hesap edin zadı yok şu yani blog sırap yani rolikte oturuyorlar gıybat etişip yani hiç edin daha düşüncelerim yok siyaset zat ekonomik düşün yani şu hut düşünmeden bol bir xil sözler öğrenip zaten konstitusiya diyen söz öğrenip statyalarını yaklap bir kısani hut özünü yoxunmadım. Bular belli bir nime var bu tatlı gönne de oturman yani informasyon IT teknolojide bir düşünce var. Переменное значение deyipti. Şonda давай переменный aydalı özbek çağcığın özbekleri значение özbek smok deyip aydalı özbek smok. Daha şimdi özbek smok deyip aydalı şular yalan adamlar da. Çağcığın özbekleri onlar kuğu halk. Şimdi kuğu adamlar kan. Действительно kuğu halk. Yani şimdi köp neşler yalı provokatörler. Yaman köp şey yani. Türkmen içinde Türkmenistan'ı şu kavir nemelerini Özbekistan'a koşmak yani orada şular yalı provokasiya edip yörenler kandır şular. Özünüz bildiğiniz gözler oynayıp duruyorlar. Köp görendirsiniz değil mi bunlarda doğrusu.
Ana şonun yani davay men bundan belli bir bunun içindaklarını özböksümek deyin. Özböksümek deyin millet yok. Men millet paraz deyip ayıplap bilmersiniz de özböksümek millet yok. Yani znaçeni bar. Perimenli özböksümek znaçeni şu özböktür mesela. Kavilleri. Tabi bundan belli şu özböksümek deyip aydır şu samsıklar vardı da. Özböksümek deyip millet yok. Yani şu belli bir özünüz düşünüyorsunuz kimler vardı aydıktınımda. Millet barada da belli bir elementler barada da. Ana hazır da devam edelim. Ana hazır Aklı Saparağan'ın belli bir yani esası teması yani hukuren teması geldi kariz barada. Şu Diana Dadaşvan'ı şu Aklı Saparağan'ın yani kanalına çağırdım. Şunu vermez şu geldi kariz barada hazır kurşun gidiyor. Şimdi ise Diana Dadaşvan önkü hocayla mı buyurdu? Köp biliyor geldi kariz. Ama şu Aklı Saparağan hazır Diana Dadaşvan'ın hazır hocayını geldi kariz ve karşı ulanıyordu. Esası yani arudiyası şol deyip ulanıyordu. Da var esas teması hazır hazır koyuyun. Namazatlar aytışılır geldi kariz barada. Виду, да? Допустим, ты меня или там обидел как-то, я тебе помогать не буду. То есть именно целенаправленно выборочная правозащитная помощь. И это тоже своего рода трибализм, когда ты считаешь человека достойным правозащиты только те, которые подпадают под твои какие-то критерии. То есть вы понимаете, что правозащита абсолютно не должна основываться на том, что ты выпиваешь, наоборот, ты должен помочь человеку. Все равно линия поведения непонятна, почему ты можешь ненавидеть или там не любить, или быть недовольна какой-то зоной, или какими-то определенными условиями, или властью, которая там, может быть, незаконно посадила, там, и так далее. То есть у каждого свои, да, критерии. Но ненавидеть целый город Именно. только потому, что там, допустим, твой супруг там сидит в этом, это тоже своего рода тройбализм. Он там сидел за воровство ахалцикинских лошадей и распродажу туркменских там алабаев и туркменских скакунов. Он сидел в тюрьме в Сиди. Сидел частично. Ana qovu teması şu geldi kariz şu atırlaptır yani şu konu nemeler konu töhmetler konu kıyvatlar o geldi kariz at oğurladı mı oğurlamadı mı ol uca yam otur geldi şu an için birinci yıl türmede oturup azar çekti maşgalasım azar çektir ol ansat iştal o adamın üstüne gep var at türme isyumi nizari kaytis adam Любой verimizin başımıza düşmeye mümkün. Daş etsin o zatı var ha. Adam üstünde töhmet et. Ay bir türmede otur geldi. At uğurladı, uğurlamadı, eşeği uğurladı, iti uğurladı. O geldi karizm şunu atveçat etti. O prav mı, ne prav mı ol başından geçirdi. Dvajdi ne sudet. Aklı Saparağa. Dvajdi ne sudet. İki gezek demet mi? Hatta şu geldi kariz var şu koşun götürüp Türkmenistan'a barın yağdaydı da ikinci gezek şunu yani önkü diyelas üçün basmıyorlar şunu var ya. Belki başka zatlar için belki prezident bilen arasında bu stikovka vardır nemesi teorika vardır. Naliştisinin aslında var ya может быть yani şu atın üstünden уже ikinci gezek diyala açılmıyor. Aklı Saparağa. Şu temanı yapagamalar şu her bir yani her bir aydan, 2 aydan şu qaytalavadı. Şu bir kıyvat. Özünüze bizar bolmuyor. Şu at uğurladı 7 bir saat. Näme gerek şu? Lokon bile adamsınız. Näçe yaşındasınız Aklı Saparağa? Näçe yaşındasınız? Men utanıyorum da özüm Türkmen adamsınızdır. Men utanıyorum Türkmenlerin içinde şular yalı kıyvatlar barda deyip. Ya bir taraftan şahirsiniz, yazıcısınız. Bir taraftan buysanı boyun boluyorsunuz taraftan da. Dördücülükli adam doğrusu bir yanınız disvitinle. Yani bir taraftan koyun oluşu zatı vardır. Koyun. Tabi konstruktif. Kavir rolleriklerinizde ne medeniz bu? Geldi karizmin özümden. Onun ayağını maskarlap bir at bakarlığın yakabı yaman işler bitirilmiş. Geldi karizmin ayağı Yuli Sedebranik yaman işler bitirilmiş. Bitiren bolsa fark getir.
video rolik davay getir kız men kızıklandırır şu zatta mesela da şu aydı yok aytmak ne berek al sizin ayalınız var adı da aytsa oluyor kızınız var mı kızınız var adı da aytsa oluyor da mesela da ol hovayı gurrun ol hiç kıl faktsız zatsız men var adı da aytsa oluyor her zatlar mesela kıyvat podlı gurrun ol podlı gurrun fakt yok mu ay palanca aytıptır yeni bir zat aytıptır näme gerek şu zat näme gerek ol aýdýaňyz ýa-ki Gurbangul Berdimuhamedov ýalan şu Kaka bilen Tejenin ortasyndaky türkmen dälmiş ýene bir zat. Aýtdym da bu video doказательство. Palanca aýdypdyr, ýene bir zat aýdypdyr. Geldi kariz öýdüpdir, at oğurlatdyr. Video düşürdüňmi? Ola konda ne şu bizim opozisiýamyz ne şu özlerini hut akıllı hasaplıyorlardı mesela yani Berdimuhamedov yani vah nemede tahttan gidip bular prezident bolsa hut yurt öz çekmişdi. Hey daş etsin bular yani kıyvatçılar var daş etsin. Daş yurt takıyoran yaş oğlanları men yani sarı berýärdi. Hiç kaçan buların gefini seriöz nemetmem. Bular jaman nadan adamlar bular wapşe. Özlerini akıllı hasaplayalar. Görünýärler da ne? Şu Hudaý saklasın bular var. Ana olsun bu Diana Dadaşova diýeniň ýa-ni pravozatçitlik Diana da pravozatçitlik özüni hasaplaýardy. Endi hukuk goruyan nime. Munyň edýän işi men ýa-ni meni obisiýa baryp ýamanlapdyr, stukaşlapdyr. Men näme diýipdir? Men para horda zaten men hökümet işlerinde işler görmedim. Men hiç kime ýa-ni hukukun bozmadım. Prosta men şun aýdan bilen razılaşmadım. Rolik çıkardım belek nimelerde de. Näme şunysa bu ýa-ni Türkmen ýa-ni ayallara töhmet edip bir ýa-ni bir rus tilli bir blogeriň nimesinde interview berdi. Türkmen ayalları hemmesi celep diýip aýdýdy şonda. Öz oglum çykyş etdi, öz doganım bayan Lala Abdurrahmanova diýip. Türkmen ayallar şu kiçilikden celepçilikle meşgullanýar diýip şonda töhmetledi we. Men ozan şol aýdýan nä dogry zat diýip rolik çykardım. Bulam şoňdan razılaşman, hey maňa garşy çykdy diýip bu ýa OBS men stukaşlap duruy. Bara hazır aýdýan az öz aýtyp berýär. Личность Азат Хаидбаев, да, который затеял тоже такой не... Ana şular tire parazitlik diýdi garaz Türkmen ýerine Türkmenden şu Diana Dadaşova hem ne şul ikisi Türkmen ýigren ýaly. Akba saparagan kanal dinläp otursaň şu yalan şu Türkmen başı barady. Geldik şu bir tema, geldik kariz bir Türkmen başı. Saparma Türkmen başı bir wagt ölkütdi adamlar, ol adam. Özüm beýik adamdy. Men şoň siýasatyny goldy ýetdim. Kim näme diýse diýbersin, men öz pikirim bar. Men sizin ýa size gowurjak bolup sizin ýa nemeňizi tarapyňyzy naplewat men maňa sizlere bar. Men öz pikirim bar. Men Türkmen başyny goldy ýetdim diýsem. Hazırki siýasaty kam bir goldam ýok, men hazırkinem ýazgyryp oturjaklar. Ýurdun baş tutany bizim ýurdumyzyň baş tutany. Oňarýaňyzmy çalyşyň. Özünüz bolun ýurdu dolandyrın. Oňarýaňyz oturun. Türkmen ýa-ni nime dip zat edip geldi kariz diýen adam ol muň ýa-ni diýseňizem ol taryhda iz galdyrdy özüne. Ol hali ölküde o hemmemiz ölkü diýsel wagtymyz gelse o geldi kariz diýen adam ol at demedip Türkmen atlaryny zadyny şol perelomny momentde köp işler etdi. Hazırki Türkmenin gerbinde Türkmenin pasportunda şonuň ýetişdiren atynyň konturu var. Sen näme iz galdydyn ak we saparaga? Sen özüň näme dogry kitap ýazýar eken-de, kitap. Men ýekiji kitabyny okap bile ýok ýerden çykdy. Ýok hiç kitabym. Şu goşup öz ýazan kitaplaryny ýar etmek ugrunda türkmenler okusun zadesin diýip daha şonu tagalaýdan ýokdy. Şu ay ýok men kitap ýazdym zaten. Kitap ýazmagym конечно aňzady işler. Yani hut şu ak ve sapara kitap ýazýanmyş diýip hut bu sen aýdan dogry diýip oturmaly da.
Görköz özüňi. Ýok şu gıýbat bilen neme diňiz? Şu gıýbat şol ýene biriniň aýaly bardy. Gıýbat geldi karis bu aýaly ýene bersa. Sen aýalyň bardy da gıýbat atsa bolýar. Şoňa da onuň oturmalymy. Palança aýtdy. Palança aýtdy. Neme palança aýtdy. Palançaň aýalynyň ýatyp durdy ýene bersa. Utana beýle zatlar utanmalar, beýle zatlar. Beýle teman zat aýdyp oturmak. Köp rolüňizde şonu ýaldy. Şu Sapırmat Ataýewiç ýazyp bardy. Bir gıýbat zat aýtdy. Näme gerek şu? Biziň ýurdumyzyň, biziň serdarymyz, biziň ýurdumyzyň taryhda galan adama. Taryhda müňlerçe ýaly 2000 ýyldan geçer raskok bederler ýanky geljek nesilder şu Niýasyň ady çykýar. Sen adyň çykmaýar, sen öç gidýän. Sen şolar bilen deň boljak bolýan da aklysa bara. Şolar bilen. Ýene bir ýanky nimemiz bar biziň. Türkmenlere göň ýetmeýän, türkmen maskarlap ýürýän, hazır muň aýdýany eşitdim. Türkmenlere gedip gelende ýene bir aýraçylyk bar. Onuň Türkmenlere sehelrak bir gadaply dar alsa, Türkmeniň gözi gorkýar. Köp milletlerde bunu ýalat ýok. Ana Türkmen korkakmış. Ana Türkmen korkakmış, Türkmen sıçakmış. Şöyle deyip Türkmen wapşy gaçyp boldylar. Özleri daşyrdy ýürep, Türkmen korkakmış. Özüň batyr bolsaň Türkmenistanyň içine girdi, hereket et. Gelin Türkmenistana. Yani Nur Annayev dip bir var, her wagt çykyş edip, ýani neme dip çağırış ediyor. Ey Türkmenistan'a baralıyım, benim barcak diyorum. Aydın vaktları oldu. Kahvelerle bartırlar Türkmenistan'a. Tutulanlarım vardır. Ben istemiyorum bunu. Tutuluyorum diye. Sveten Türkmenistan'ın hakimiyetleri. Bu adamları kolunu seremonisi etmiyorlar. Prosta bir nete adamların ömrü zayi oldu diye de ne bir yaş yiğitlerimiz şu samsıkların gefine gidip de şöyle deyip Türkmeni jirendirdiler evler var. Şöyle kayvir avia kampanyaları var. Yani şu Allah Murat Rah şu bir gezek rolik çıkardı. Aytip berip oturdu. Bir kampanya Wizz Air diye bir avia kampanya bir Türkmeni samolyota gizmendirdi. Türkmenistan'dan bolon içinde, Türkmen bolon içinde. O zaman bu Allah Murat Rahim şol yani fakti sebäbini düşündirýär. Ýakyby Gurbanguly Berdimuhammedowyň yani haýyşy boýunçamış. Pul tölenmiş, para tölenmiş o. Şoň türkmenler gizmedi. Yok, Gurbanguly Berdimuhammedow türkmen hiç kaçan türkmen bady, türkmen tökmedim atan yok. Türkmeni samolyotyna gizmedi we hiç kime nemeden yok. Özlerimiz jirendirip ana şol rolik never rol YouTube'lardan medyan Türkmen bady diňe negatif rolikler pastaýany negatif ýo-maýo. Bu daşýur da baryp men türkmen dip aýdar ýaly etmediňiz asyllar wapşe. Esasan ýaky çarjurly neme özbek smoklar. Esasan şolar niýe barsa türkmenleri jirendirip ýörýärler wapşe. Yere çalptı. Hel töhmetler aýdyp. Olsun Türkmenin yüzünü görmedik adamlarım oýlýarlar. Türkmenler şu samolyotda şu avia kampanya Wizz Air Türkmeni gizmendir samolyotuna. Şu Allah Murat Rahimov öz aýtyp berýär bir göz koran. Bu sebäbini şol Gurbanguly Berdimuhammedow. Ýok, Gurbanguly Berdimuhammedow sebäp dalan özleriňiz. Siz samsyklar özden oppozisiýa diýip hasap berýänler. Şöyle jirendirip ýörýärler. Anaki. Jaman haýinsiňiz, Hudaýdan tapgaýsyňyz. Men özüme Hudaýdan ýana adamlardan da ýöne instinktiwny aýdyn da Hudaýdan taparsyňyz da bu sizler. Şu ömrüňiz şöyle jirenji bolyp geçýäňiz, hiç bir nime maksadyňyza da ýetmeýäňiz. Şol ýurduňyza da vatan mekanyňyza görmän geçýäňiz aslylar bar. Hiç ýerde hiç uwajeniýa da ýok sizlerde wapşy. Bir gezek DWT hareketinin başlığı Murat Gurbanow. Men hurmat goýan adam. Действительно talkow adam. Özüni oppozisiýa dip nime goýup hareket açypdy, zat edipdir. Bir gezek bu meni öz kanalyna çağırdy. An bir intelligensiýa barada bir nime deli açaly
stream edeli söhbetleşik geçirildi. Al şu söhbetleşikte men Akbesa Parağı arada aytdım şu ayazki Allah Murat Rahimov bady ikisini maktadım men bular. Действительно bular şu wagtlar men gördümdi bir intelligent действительно şu özünün oppozisiyon hasaplayan sredada şu ikisi intelligent bolup durdu. Şol neme başka intelligent yok neme belli bir sebepleri gördü, belli bir kriteriyalara göre şu ikisi men şonda men maktadım bu ikisini. Neme hazır eştin nam aydınların barıdır hazır. Demesi Türklere var. Bilmedim ne yapayım. Şimdi aktif inteligentsiyamız var dışarıdaki. Aktif inteligentsiyamız şimdi her kim onlara türlü karışlar vardı. Kayvelde siliyorlar, kayvelde silemiyorlar da. Onlara hormat koyulur, kayvelde vardır. Şimdi ikisi var şu aktif inteligensidir. Bizim Türkmen inteligensidir. Yurttaşlar. Onların biri Akbe Sapar. Yine birim Allah Murat Rahimov. Onlar özleri aktif inteligensiya edip özlerini görkürüzdüler, tanıttılar. Mesela Allah Murat Rahimov'un YouTube kanallarında birinci videolar var, rolikler var, tarih, filosofi fikirlenmelerim var şunların içinde. Orada öz barayışına deyip, ben köpeğinize razılaşmıyorum. Benim razılaşmadık yerlerim var onunla. Yani o kolunun ergelerini ediyor, halka yetirecek boluyor şu. Ana şu Binasıkta ikiciği var, o Akbe Sapar var. Oğlum şu yani filosofik diskusyonu şu Murat Ağa ile geçirdi, yeni biriyle geçirdi. Onu son kuatı geçirmesinden koydu Binasıkta. Yani tesiden geçip duracak o olur da oğlum. Ama şunlar yani ikisi... Şöyle zatlar ayttım ya bular men oluyordu bular ikisini ama pozitif mi hesaplaydım oldu. Men şu aydan nemem şu rolikte aydanım yani men onlara nam yok verdim de prosta maktab oturmakta daldı nam yok verdim. Yani bazanız var yani intellektual bazı var bularda da akıllı kitaplar okuyan adamlar, kitap özlerim yazıp adamlar. Bizim şu daşarı yurtları yani yigitlerimiz yani her bir direksiyon nol şagalın yani rolünü dinlep oturuyan nemeler var. Yaş yigitlerimiz var. Prosta şolar dinlep oturmasında bel intellektual kulturnu plastivitski rolikle çıkarsın diye şolara yani nam yok verdim de belki düşünürler men şu aydınladım. Yok, bular etmediler. Bular şol yani hakimiyeti yamanlap Türkmeni yiğrenç görkezip her türlü nemeler etmiyordular da şol qara zandı şu kuruluşlar yaleken de öt gördüm yok hiç nemesi. O zaman Diana Dadaş on ikincisi var ya Lala Abdurrahmanova. Bu yani Özbek sumaklar yani çağcılı nemeler. Türkmen yiğreni olur ne deri. O zaman bunların separatist nemeleri var. Düşünceler var. Şu yani çağcı, daşoğuz, şu Özbek'inki hamana deyip hiç Özbek'inki değil o. Hazır aydın burası aydın yani bunun rolü var yani Pazakonu Pustini deyip şu anda özleri yazıptır ne hazır ne görkezeyim. Ne rolünün adı Pazakonu Pustini ne Pazakonu Pustini ne ki şunları kaçan çıkar ne 6 ay bunun ozul ne näme dip özleri yazanı некоторые области Туркменистана, бывшие узбекские земли, şunun kanalı şu, Diana Dadaş o pravozащитник hasaplayan, kahraman hasaplayan, kaviler kahraman hasaplayan onu. Şu. Şu separatist nemeleri, настроениясы var o çağcılı, neme de özök subaklarda bulur. Türkmen yiğreniyorlar şu, Türkmeni çağcılı, daşoğuzu, Türkmenistan'ı bölmek, Türkmeni yiğreniyorlar olsun. Türkmenler pastayanla patstavlat etmiyor. Kılığı var lan var pastayan. Gözler oynayıp duruyor bu büyük. Korkuyorlar kayır dayorak çıksın. Sıç korkuyor kılığı var lan var. Yani bunları daviriyat etsin. Ey şu bizim yani doğunurumuz, yurttaşımız, Müslüman zat. Bunlar yallaklap geliyorlar. Ey hemmemiz Müslüman, hemmemiz Türkiye zat dedi. Ana şu
Türkmenden neme bölünesi geliyor. Yani Kayvat bir Murat Kurbanov'un yani streamini görüyen şu yani chatında yazıyorlar kayvar özbekler yani. Yani neme ay şu yani Daşavuzi özüm yanlış yazıyorlar. Daşavuzi yani bizim yani Kurban Berdi Muhammedov Daşavuzi yani Özbekistan'a satıp bilir miyiz zat deyip şunlar yazıyorlardı. Şu Kurban Berdi Muhammedov ol ya durakdan o bay bu vatan söylüyor ama mum yap diyseniz. Ben onun taraftardan yani oğlum yani kelleli adam o, soğutlu adam o. Okay. Ana şu Diyanat sizin pravazat. Ana bu yani şunun kanalında özleri yazıyorlar. Kavir kommentlerden okuyup gördüm. Şu separatist nemeler yazanları azı men yani gözlep oturmayın dedim. Bir fakt bolsa görkezem. Bu separatizm bu yani cinayet işi. Şular ya neme diyen bolsa da bu eğer bu yani meni OBS tukaşlayan bolsa benim bunu yani arz etip bilen yani separatizm nemelerini cinayet işlerini yani yönköt bilen eğer edeyin desem de o zaman şu yani şu bizim yani özlük sumaklarımız var yani blog ediyor yani TikTok'ta zaten çıkarıyorlar yani. Hadi yani Özbekistan maktap bizi Türkmenistan demedip yani şöyle bir yani gurrunam çıktı yani bizim yani bizim adamlarımız esas ayarlarımız yani Özbekistan'a gidip işleyen diye gurrun çıktı. Şu yılın doğamında da yalan hiç olur yalan olmadı hiç. Özbekistan'a da gidip Özbekistan'ın özleri giday çıkıp yani Kazakistan'da, Kırgızistan'da Orset'te tayaklarını çıkarıp olmuyorlar. Giday niye varsan Özbekleri yorandır, Özbekistan kılar. Şimdi şu bizi şu Özbekistan'dan kemsizlik oluyorlar da bizim ya bizim Özbek sumaklarımız, Çağcıoğlu Özbek sumaklarımız. Şu bir nemeçe Türkmeni ruhtan düşürüp yürüyorlar da pasta yani. Bizim kavir Türkmenlerimiz onanıyorlar bulara. Onan o materiallar. Ondan manglar вообще. Çağcı Özbek'inki, Daşoğuz Özbek'inki. Olu yani General Kaupman yani Türkmen tayfalarını Xiva Hanlık dövründe Türkmen tayfalarını kıranda bizim Özbek doğanlarımız ne yapayım bize bizim Türkmenlerimiz tarafına geçmedi. Yok tersine ol yani Kaupman'ın koşununa yani haber yetiremişti yani bunlar Özbekler yani Daşoğuz'daki. Ana Türkmen yani tayfalar çapıp geliyorlar üstümüze tayar olup oturun deyip. Bu men oylap tapan gurundan yani Amerikan jurnalisti Gazavat Uruşu deyip bir kitap çıkarttır. İnternette zaten nemet okan kitap görün tapsa boluyor onu. Şonda yazılan dokumentalni Amerikan jurnalisti. Şol dövrün yani nemesi. Şayedi. Şu Özbekler, Özbek bizim doğanımız olsun, ne yapayım bizimle bile Mısır kavatlı oluyor. Hemen Türkiye doğanımız, Müslüman doğanımız. Ne yapayım bizim yani Türkmenlerimizin, bizim Türkmen tayfalarımız kırılıp gitti birentek. Kaptalımızda ne yapayım durmadı. Kayta bize karşı yani ettiler. Şu demiş Daşoğuz şolar kılmıştı. Düşüncesi boyunca. Türkmenler Daşoğuz için kan döktüler. Endem hot yani şola bir oylap bizim Türkmenlerim öz tarihini okumayarlar, kızıklanmayarlar. Şu Nuri Şagal'ın, Talib'in yani neme diye kanalını dinlep oturup şu zatlarına kızıklanıyorlar. O tarihimi öğrenin Türkmenler. Türkmen yaşları yüzlendi. Bizim tarihimizi, zatımızı öğrenin. Ne mesela yani Selçuk nemeler var. Özümüz aydığınız bizim Türkmenlere yüzleniyor da bizim yaş yiğitlerimizi yüzleniyor. Men Özbek sumaklar kör olsun olur. Yaş yiğitlerimize yüzleniyor. Özümüz yani kravatlar aydığınız Türkmenistan'da internet yok, zat yok, azatlık yok. Daşoğuz'da çıkanlarınız var, köpeğiniz. Türkiye'de yiyorsunuz, Orset'te yiyorsunuz, internet işlep dur. Peydalanın, bilim alın şu internet için. Hatta bu tarihi öğrenin. Tarih, YouTube zat var. Selçukları öğrenin mesela. Selçuk vardı rolikler var. Bir Kürt oğlan var, Kürt. Yani alim. Yusuf Berhudar deyip Ors dilinde rolik çıkarıyor. Selçuklar vardı hani. Şu kanal tapın Yusuf Berhudar. Bunun kanalının adı Veliki Selçuk İpodinli İstoriya.
Yusuf Berhudar Chast 1, Chast 1, Chast 2, Chast 3 bir entek seriyede Selçuklular bagada kızıklı rolikler çıkaran bir. Düşünüyorsunuz Şonu Hokman görün, Hokman. Hokman. Özbekler yani taşığız bizimki, çarcı bizimki deyip oturanlar уже başka terk ediyiniz o gururumdur. Var şu zatları eşten. Türkmen öz tarihini bilmeyer eken. Vapşe. Benim rolünü eştim. Vapşe o. Ondan ön men yani yaş vaktlarım okudum. O Selçuklular vardı. Yani Oğuzhan, Oğuznama. Ata Türkmen yigitler, Türkmenin geleceği, Türkmenin yurdu sizin kolunuzda. Sizin kolunuzda. Şu öz tarihinizi bilin. Nerede yok o çağcılı özök sumaklar yani bizim yani özök ki yine zat deyip otursa sizler dum oturmak hesap bilmen. Cevap vermeyen nam tapacağım bilmen. Kelleniz çakap. Öz tarihinizi bilin şunda uje vapşı internette ulanman yani Türkmenistan bağda kıyvat aytyanlar dinlep olur bağda kambır vaktinizi mi giderip görmende. İnternette ulanın daşıyurt diyorsunuz azatlık var deysiniz azatlık yani doğru yani peydalanın azatlığı peydalanın şu yani bilim alınıza dedim tarih hatta bu tarihi öğrenin mesela şuları yazdı. Ondan sonra ne tolku tarih elektronikan öğrenin birinde kursları var. Birinde programирование öğrenin. Programmering yazıcı programирование Python, HTML, CSS ana şol reali. Men özümüm yaşım уже 50 oldu. Men özümüm даже kızıklanıp zaten programирование öğrendim yani. Mesela mene Python programın nemesi nuskası da ne şular yal kodna bir adediyen. Qorak işin taparsınız da öýüňizde çıkman bilen tek pul gazanyp oturýaňyz. Yok qara işte Türkmen qara işte görmeli diýen zat yok. Öwrenin şular ýaly platny kurslary gatnaň isleseňiz ol internetde besplatny nemeler var. Ne gördüm? Durly nemeler ne? Durly kodlar ne? Görüp oturma adam düşünür geldi. Adamda beyni var zat. O zaman näme şu programирование öğrenin dep aýtjak bolýanda meselem men. Hazır Türkmenistanda internet çakly özüňiz bilýäňiz-de. Yani hemmeşe bolmaýar. Wagtyn geçmegi bilen belki 1 ýyldan, 2 ýyldan, belki 10 ýyldan mi neme bolýar? Özgörüşler bolar. İnternet güýçlenler уже azatlyk bolkada internet. O zaman şonda bürokratiya da şu sifrowy bürokratiya başlanýar şonda Türkmenistanda. Şonda hunarmentler gerek bolýar. Şonda hazırdan sizler şu zatlar öwrenseňiz, gowy iş tapýaňyz Türkmenistanda. Daşyrdy gitip bermeň gerekdir. Eger siz bilmeseňiz, siz şu wagtda bilmeseňiz, Türkmenistanda internetin üstünmeli polybom başga wybar ýok. Daşy bürokratiýanyň uje hazırky döwürlerde daşyrdy o Sovetden ya bu şäher nemeden meriýadan zatdan spravka aljak bolsaňyz uje barıp oçuda durup oturmaýan şu öýüňde yani internet arkaly zatlar spravka ýene belek bürokratik yani dokumentler zatlar nemeçe konu internetten o zaman şol sistemany uje programistler üçin edýärler. Bir entek programistler gerek bolýar bizim Türkmenistan içinde. Özümüz yani yurdu östürjek bolsanız özümüz yani sowatly bolmalamyzdyr. Yani Berdi Muhammedow yani bir öz nämesin o? Dogrusu bizde hiç kadr yok. Şol daşyrdy kaçky diýerler, qara işte işläp ýörüp, o zaman şol yani prezident ýazgyryp oturýar. Daway nimeden? Hiç kaçan yani oppozisiýon diýen toparlary goşulyp wagtyňyzy gidirip ýörmeň. Bulary goşulsaňyz çorny spisaga girýäňiz, zat edýäňiz. Şolar ýaly gowsy şol daşyrdy ýören nemäňiz peýdalanyp diňe bilim alyň. Bilim kitap okaň, zat edin. Çeper edebiýatlaryny okaň. Onu esasan nauşny edebiýatlary elektronikany öwreniň ýa-da diod, transistor gerek bolýar. Esasan ýaşlar gerek. Ýaşlar hemme zat öňüňizde. Türkmenistan siziň goluňuzda. Oppozisiýon topary goşulyp ýörmeň. Hiç kaçan Türkmenistany güýçlen ýa-da gozgolon etdirip zat edip çalyşyp bilmeýäňiz. Mesela siz aýtyp goýun. Menim
köp zatları nabulat et gören adamdı meselende. Hiç kaçan Türkmenistan'ı siyasetinde karşı bulup görmen, ekstremizm bilen kızıklanıp görmen koyun şu zat gerek de. Yaş başınızı bozuyup görmen. Bizim Türkmen yigitlerimiz aydiyen ben esasan. Bir entek Türkmenler şu samsıkları nemedip çorunuz pisige zada girip zada edip gerek de şu zatlı ömrünüzü zaylap görmen. Siz özünüzün ömrünüzü zaylayınız, qarındaşlarınızın ömrünüzü zaylayınız. Men aydyp oturam yok. Arkadağı şokra saat qıygırıp oturum deyip aydyp oturam yok. Yani bilim alın Türkmenistan'ın bəxvidi üçün. Türkmenistan bizim oppozisiyon sumoklarımız özlerim qoğur yerler şu qoğuğa Türkmenistan cemgiyet Türkmenistan halkın qı zat doğru Türkmenistan halkın qı yani halkın soğutlu bolmalı, bilimli olmalı. Hazır internetin dövründe bilim almak kıyın değil. Hokman institutu kurtarmak diyen zat yok. Hokman. Ana men yuridik diplom var. Diplom boyunca men jurist po гражданской правовой сфере. Yani hiç kaçan men öz hünarım boyun peydasım bolmaz şu diplom var hiç. Prosto men bilim aldım zat. Men diplom almadım da bilim aldım. Bizim köp oğlunumuz okuwa dip gidiyorlar orşaydı mesela. Pul töleýärler, qara işti işläp berýärler, diplom alýarlar, bilim almaýarlar. Hiç kaçan. Şeýet bolsaň, şeýdip baryp Türkmenistana bap para var, para berip işe girýärler, bilim zat ýok. Bolsaň ýurdum ösmeýär. Bir Berdi Muhammedow östürsin ýurdy. Ýurt döwlet diýen zat bara jemgyýetden ibarat. Jemgyýet hança ösen bolsa, şol derejeli ýurdun özüm ösýär. Şol ýurdun. Eger bizim cemiyetimiz hiç zat bilmeyen bir soğutsa diploma qaramang, diplomu para bilen alıp ýörler. Diploma qaramang, diploma adamlar kan Türkmenistan'da. O hiç cemiyetin özü ösmedik olsa kim prezident bolýar? Daşa men prezident etip saýlaýan Türkmenistan'da. Türkmenistan ösmeýär. Ana korrupsiya bolýar. Daşa men prezident bolsam men özüm bir korrupsioner bolup giderim. Şular ya cemiyet bolsa nämesin? Meňem ýegenlerim bar. Olarym pulgu gören ýegenler. Diňe Berdi Muhammedow menim prezident bolmam, meňem ýegenlerim bar. Şoň üçin oýlanma, jemgyýetiň özü ösmeli. Her bir ýaş ýigitler, şoň üçin aýdyn, öňümizde özgörüşler bar Türkmenistanda, sifrovizasiýaly bolýar. Şonda bizim programmist nemelerimiz gerek bolýar bizde. Şoň üçin öwrenin wagtyňyzy gidirip ýörmäň, men size aýtyp goýayn. Wagtyňyzy gidirip türkmen diýen zat hokman goýun bakmaly, qara işte işlemeli diýen zat ýok. Her zat gurulukdyr görün. Belki bolýar, belki bolmaýar. Başarıp görün. Belki başararsınız da doğrusu. Eger özüňiz nemetmeseniz, daşy ýurt hünärmetler gelip Türkmenistan'da nemedir? Sizin özüňiz ýörersiniz, goluňyzy sallap. Türkmen käwirler oýlaýarlar şu Aşgabatda Türkmen däl milletler var, orslar, zatlar, işleýärler zatlar. Daşy ýurtdan gelip işler. Olar hünärmet olur. Olar bilýärler, spesialist olur. Türkmenistan'da taplan ýokdur şu zat meselende. Ana şoları getirip işlediler. Yukarı kvalifikasyon işlerdi de. Bizimkiler okası gelmiyor, bilim alası gelmiyor. Okası geliyorlar, diploma alası geliyorlar, yani bilim alası gelmiyorlar da. Davay her gaysimiz özümüzden başlar, özümüzden. Türkmenistan'ı yere çalıyıp görmemeyi, doğrusu tanımayı vapşı. Öz üyünüze biri kaptanınızda Özbek sumaklar Türkmenistan'ı yere çalıyıp otursanız berin bağınayına. Qaytıp nemetmez ýaly. Wapşe ýerendir boldular. Bu daş ýurda baryp men türkmen diýip aýdarýaly etmediler de. Ene şu bir ýylyň dowamında, bir ýyldan gowrak wagtynda men gelen netijemde şu oppozisiýa barada da. Yo bar içinde Murad ağa var. Murat Gurban oğlum talko oğlum. Prosto oğlum nämesin oğlum? Nämesi ýok. Muhammed Düýetçi var. Oğlum Muhammed Düýetçi Yeketak Türkmenin içinde yediğinstini revolüsyon gören adam. Onu da hormatım var, действительно.
Al ýöne galanlar hemmesi bu özlerini esasen köp bölegi ýa-ni çäjeli özlük sumakdyr, köp bölegi şu. Şoň üçin Türkmenistan ýigren ýyl esasen şu sfera girýärler da esasen. Al men ýa-ni nimem bar ol ýa-ni. Ay boli aýdyp oturmaýyn ony. Öndekin roliklarda aýdyp beren. Ana şoň üçin men aýdýanym dabay özümüzün yaşlarıyla yüzlenýände bizim yaş nesilimiz Türkmeniň nimesi Türkmenistany hazır ýa-ni yere çalıp ýa-ni otursak ol özümüzi jan edýäs. Ne meselem o Amerikada ol ýa-ni viza qadagan etipdirler da Türkmenistana Türkmeniň raýatlaryna viza bermeli dalil. Ana şolary ýigrendirýärler Türkmenistany. Amerika Trump ýa-ni nime etdi? Kahve yurtlarda nime derler? Edi görýärler haýsy yurtlar bagda ýaman zatlar aýdylýar. Görýär ha Türkmenistan bagda ýaman zatlar aýdylýar ýa-ni. Ak we sapar, Diana Dadaş, Allah Murat Rahim, şol ýerler ýaman erwet stereotip ýer edýärler ýa-ni çäjeli ýa-ni özlük sumaklar. Türkmenistan bagda. Özlemimizi ýamanlyk edýäs bizler. Türkmenistan bagda hiç gaçan ýaman zatlar aýtmaň, hiç gaçan daşary ýurtda. Türkmeniň problemalary kan, etmeli menen bilýän. Etmeli elbet zatlarym kan. Dawa şu zatlary öz aramyzda, öz işimizde zakrytym kurgu. Şu zatlary kanal açyň Türkmen dilinde edilir ýal kanal. Öz aramyzda nime edip ýa-ni daşyurdy çıkarmak ýa-da daşyurdy çıkarsak diňe daşyurdan peýda ýok bize hiç. Özümüz düzeltmeli özümüz. Diňe öz aramyzda etmeli zatlarymyz şolar. Bolýa ildeşler gatygyň ben bu köpräň keplep goýýardym ýa-ni prosta men şu oppozisiýon sumaklar barada öz pikirimi aýdan diýdimdir. 1 ýyldan gowrak wagt boldy şol näme netije gelermi. Hazır kanalymyň ady Kroşka Sahyes. Kroşka Sahyes diýip eşitmedik bolsaňyz bu ady şeýle bir kitap bolanda, ýa-ni Kroşka Sahyes adly bir roman bar. Ana şu bir wagtlar okapdym ony. Ana şoň esasynda prosta şu belki bu kanalyň ady ütkeden soň waka belgisi ýok. Şazırlıkçı şu prosta rezerv bu kanal bolup durdy da bir. Şolary ýalanda saglygyňyz watanymyzy ýigrendirtmäňim watan bilim al, hökmen bilim alın ýa-ni ildeşlerimiz. Hökmen ýa-ni ýene bir zat öyle beýle o zatlaryňyzy goýun, wagtyňyzy gidirip bermäň ýa-ni oppozisiýa ýok bol arkada, ýok ol ýa-ni çorny spise girip özüňiz ömrüňizi saýlap bermek. Prosta ömrüňiz ýekeje gezek gelýäňiz, ýa-ni bu dünýä ýekeje gezek. Dawa dastoýny geçirin. Türkmenistan hemme zatdan ýokarda bolmaly bize. Mukaddes bolmaly. Doğru Türkmenistan kemçiligi var, ol özümüzün günahımızı. Aýtyp berdim näme şundiginde. Özümüz güýçli çykmaly şoň üçin. Dawa saglygyňyz onda. Sag oturun.